Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar, Bakri tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuwun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Mara welaýatyna toý saparyna malaşyrdy. Döwlet başçymyz welaýaty durmuş ykdysadyny ösürmeň döwlet maksatnamasynyň durmuşy geçirilşi. Ekrançylyk meýdanlaryny alınıp barlayan mewsümliň owagyjylyk işleriniň ýagdaýy. Şerde welaýatyň senat tüzümlerini kämilleşdirmek, owa milli maksatnamasynyň gelip çykkan wezipleri ýerine ýetirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň meşhurly işler bilen tanışdy. Aşgabatdan Mar welaýatyna tarap uralan hormatly prezidentimiziň uçury biraz wagtdan Mar şäheriniň halkary howa menziline gelip gönýär. Howa menziline hormatly prezidentimiz mehirli garşylandy. Bu ýerde Mar welaýatynyň häkimi Ana Berdiýew hormatly prezidentimize wilayatyň Tagtabazyr etrabynyň gallaç kärenetçileriniň bugduy tapşyrmak boýunça watan öňündäki ýyllyk borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirenlikleri baradaky hoş habar getirdi. Hormatly prezidentimize Tagtabazyrly daýhanlary ajaýyp zähmet üstünliklerden gutlady. Mar şäheriniň halkary howa menziline arkadagy serdarymyzyň wilayaty uran toý saparynyň hormatyny wilayatyň medeni temdesini gowy saatlarynyň bagtyar çağalaryň bilent ruhy beslenen aýdym sazy çykyşlar ýaýwanlandyryldy. Kalkınışı, bak getirir ilme, arkadan varımın kül düşenin yolunu. Dedi yandan kalkınışı devrine, yılların yerleri batlı vatana. Hoş gelini, arkadan ferdarmın, ülgürüşlü marı sahı çağana.
arkadagy serdarymyz Bagtyar netillerin haýyşy boýunça ular bilen ýadygarlyk surata düşdi. Soňra hormat prezidentimiz Marşakerniň halkara howa menziliniň vilayatyň wekilwazir etrawynyň Türkmenistan Dayhan birleşiginiň ekrançylyk meýdanlaryna tarap gurady. Assalamu alaikum hormatly arkadaşlar serdarymyz. Bizim buğday meydanymyza hoş geldiňiz. Bar bolun. Hormat prezidentime de Käreneçi Erniýadowyň buğday eklerini kärine ýerini synlap, onuň alyp barýan işler bilen gyzyklandy. Arkadaşlar serdarymyz. O näsillenleri kärine mesullanýar. Gerçekler yerine. 50 hektar kärine ýerime buğday ekdim. Etip boza 40-45 sentnerden tawsyrar. Başkalarına başka da kârınçılık edýän bany öwrün. Hormatly arkadaşlar serdarymyz. Biz maskalamyz bolup 2 oğlum, 2 gyýdym, ejem hemmemiz şu kärine ýerimizden rahmet çekýär. Hormat prezidentime de Dayhanyň iş şertleri, aýratynda onuň ýer suw serişdeleri, ýokary hili tokum hemde dökün bilen üpçünçiligi, owuzlyk teňkalarynyň ulanýşy hemde ýetişdirilen hasyl tapşyrmak, şol buratyň özüne tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň geçilşi bilen baglanyşykly meseleler bilen gyzyklandy. Arkadagy serdarymyz Dayhana asyrlar aşyp gelýän milli daýhançylyk täplerini dowam etmek, ýaş nesilleri halal zähmetiň ruhuny terbiýelemek we topraga ihlas edip, bagtyar durmuşyň höýürini görüp ýaşamak ugruna ideýan ihlasynyň üren ähmetligini belledi. Kärençi Dayhan özüniň ähli maşgalyk zalary bilen käreni alan ýerinde buğdoy, gowaçy, ýer alma we beýlik ekinleri ösürip ýetişdirmek bilen meşgullanýandygyny aýtdy. Kärençilik usulyna zähmet çekýän Dayhan maşgalyk zalary bilen topraga ihlas edip, her ýyly bol hasyl ösürip ýetişdirýär. Bu bolsa onuň durmuş derejesiniň iýdigderlik gowlanmagyny şertlendirýär. Dayhan hormat prezidentimize buğdoýdan moşan ýerlerde gant çugunlaryny ekmegi meýleşdirýänini aýtdy. Kärençi Dayhan häzirki döwürde owa ähmetkeşleriniň netijeli iş ugruna döwlet tarapyndan ähli zerur golluglaryň berilýändigini uwunç bilen belledi we munyň üçin arkadagy serdarymyza hoşallygyny beýan etdi. Hormatly arkadaşlar serdarymyz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähbetli işleriňiz elmi dama rowa jalsyn. Arkadaşlar serdarymyz, biziň ýetişdiren buğday hasylymyzy ormaga ak pata bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Arkadagy serdarymyzyň ak patasyndan soňra Dayhanlaryň ýakyn ýardamçylary bolan kuwatly teňkeler buğdoý ýorugyna girişdiler. Dünýäniň iň häzirki zaman owagçylyk teňkeleri bolan John Deere we Claas kompaniýalarynyň ýokary önüjlikli kuwatly kombaynlary buğdoý ýorugyna girişdiler. Ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk getirilen, ýürütülişdirilen teňkeler buğdoý ýetkisiz, çalp we arasy urmakda dünýä boýunça ikrar edilen teňkelerdir. Ýokary önüjligi bolan kämil kombaynlar tekel salymyň içinde giň meýdanyň buğdoýyny ýa. Döwlet başlarymyz hasyl ýygnalan meýdany synlady. Kuwatly teňkeleriň iş önüjliginiň ýokary bolşy ýaly, olaryň hasyly arasy ýygnamakda tapawutlygyny bellemek gerek. Ýurdumyzyň şertlerine synagdan geçirilen kombaynlaryň hasyl ýygnamakda aýratyn bähfetlidigini köp ýyllaryň iş tejribesi görkezdi. Kärençi Dayhan döwletimiz tarapyndan düredilen ähli amatly şertler üçin arkadagy serdarymyza sag bolsun aýtdy. Hormatly arkadaşlar serdarymyz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Köp taňry ýalkadyn. Aňam işiniňizde ulutynlyklary arzu edýän armanyňyza bereket. Soňra hormat prezidentimiz Kärençi Dayhana özüniň sowgatlaryny gowşuryp, onuň bilen ýadygarlyk surata düşdi. Soňra bir ýerde hormat prezidentimiz Türkmen Owagçylyk institutunyň ilmi öýrençik merkeziniň ilmi işgäri Alim Nowruzow merkezde köp ýyllaryň dowamyna degişli uglar boýunça ilmi barlyklaryň geçirilýändigini, olaryň netijesinde ilmi açyşlaryň ýüze çykarylýanyny aýdyp, merkeziň alimlary tarapyndan buğdoýyň dok däneli, keteli durnukly we ýokary hasylly täze sortlarynyň düredilendigini habar berdi. Alim agronom buğdoýyň täze, gylçykly we gylçyksyz görnüşleriniň hasyllyk derejesiniň her hektardan 55-60 sentnere barabardygyny,
olaryň 200-210 ýylyň dowamyna ýetişmek aýratynlygyna iýedigini aýtdy. Ekrançy alym hormat prezidentimizden bugdoýyň täze döredilen sortlaryna at takyp bermegini haýyş etdi. Arkadagy serdarymyz türkmen alymlarynyň ilmi taýdan esaslandyryp döreden tohumlarynyň bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň miýwesidigini belledi we bugdoýyň täze sortlaryna häzirki döwrüň ruhuny alamatlandyrýan bir karar we galkynç diýilip atlanylsa makdylaak boljakdygyny belledi. Hemde alym agronomlara alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Hormat prezidentimiz bu ýerde ýurdumyzyň owak toplum boýunça işleýän ilmi barlygy institutlarynyň, ilmi öýrençlik merkezleriniň işini kämilleşdirmek, owak alymlaryň işleriniň netijelerini ýokarlandyrmak meseleleriniň wajypdygyny çekip, bu ýogra häzirki zamanyň ösen tejribesini, täsil tehnologiýalary ornaşdyrmak babatda diýişi ýolbaşlara bir näçe anyk tapşyklar berdi. Şunu suw we ýer terişlerine erejelik peýdalanmak, ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmak meseleleri häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Hormat prezidentimiz bu barada gurrungy dowam edip, o etnaga toplumda degişli ilmi öýrençlik merkezlerine ýurdumyzyň her bir welaýatynyň tebigy aýratynlyklaryna laýyk gelýän tejribeleri ornaşdyrmak, bu ýogur boýunça alınıp barýan işleri Sewitiň toprak howa şertlerini nazarda tutup ösürmek meseleläriniň ähmiýetligini belledi. Hemde welaýatlaryň, etraplaryň hünärmenleriniň işi guramak, ekrançyk ösürmek babatda owak alymlar bilen birlikde iş alyp barmaklaryny ýola goýmagy taşyrdy. Bu ýerde halkymyzyň arsal bereketiniň bolşugyny aňladýan owak öňümleriniň serwisi guralypdyr. Türkmen gelin gyýylarynyň ihlasyndan dören dürli görnüşli çörek öňümleri halkymyzyň arsal bereketiniň barha pugturanýanyny görkezýär. Aýratynda bu ýerde täze hasylyň unundan pişirilen çörek gözüňi dokundurýar. Bu ýerde arkadagly serdarymyzda täze bugdoý hasylynyň unundan pişirilen çörek ködür edildi. Arkadagly serdarymyz hemmeleri alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Soňra hormat prezidentimiz Mara şäheriniň gözel künjekleriniň birine ýerleşýän Gurbanly Haji mescidine geldi. Bu ýerde arkadagly Haji serdarymyz mehirli garşylandy. Haji arkadagy serdarymyz biziň welaýatymyzdan hoş geldiňiz. Welaýatymyzdan iş saparlaryň şol rewaçy düşünmeli bolsun. Goýdy Mekke Medine ziyaretiniň, haç ziyaretiniň kabul bolsun. Hemme eden dilek dualaryň Allah derahmyna kabul bolsun. Bagtyar halkymyň nurana geljegi alyp barýan Haji arkadagy serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, iýlik bähbet işleriniň hemişe rewaç bolsun. Goý beýik Allah taala sizi öz penahynda hemişe aman saklasyn. Arkadagy serdarymyz bugün bir sahatly günde Mara welaýatyna hoş geldiňiz. İşiňiz şowly bolsun, adamyňyz batly bolsun. Gurbanly Haji mescidine ziyarata geldiňiz. Ziyaratlaryňyz kabul bolsun. Etjek doga dilekleriniz beýik Allahyň dergahynda kabul bolsun. Sagamanlykda arzularınızı derja edip, eten ziyaratlarınız kabul bolsun dergahynda. Türkmenistan ata watanymyz gülleyär, gülaçýar, ösýär, özgerýär, halkymyz bolsa ajaýyp zamananyň hözerini görüp ýaşaýarlar. Bu zatlaryň hemmesi diňetiň adyl täýasatynyň netijesinde amalaşýar. Arkadagy serdarymyz ýa-ni ýakynda Mekke Medine baryp Haji farzyndy berja edip ziyaret et geldiňiz. O ýerde halkymyz üçin, ýurdumyz üçin, watanymyz üçin eden ziyaratlaryňyz dergahynda kabul bolsun. Arkadagy serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Iýlik öhmetli, döwlet ähmiýetli işleriňiz elmydama rewaçlyklara wetlensin. Hormatly arkadagy Haji serdarymyz, Gurbanly Haji mescidine ziyarata geldiňiz. Ziyaratlaryňyz kabul bolsun. Arkadagy serdarymyz ýa-ni ýakynda Mekke Medine bar gaýdanyňda şo taýdaky edilen dilek dogalar hak dergahynda kabul bolsun. İşlerinde rewaç bolsun. Arkadagy Haji serdarymyz, ahman arkadagymyň bize ähli ýylly ýaşlaryň buýtanýanlygyna süýsürokdan goýanýar. Siziň janyňyz sag, başyňyz dip, beýik bir bar. Sizi öz penahyna aman saklaryn işiň rewaç bolsun. Gahrman arkadagymyň başlangyjy we tagallasy bilen urulyp bulunmaga berilen mescid milli binagarlygyň iň gowy däpleri bilen häzirki zamanyň özün tejribesini özüne jemleýär. Bu ýerde ýurdumyzyň awadançylygy, halkymyzyň agzybirligi we jebesligi, hormat prezidentimiziň beýik tutumlarynyň rewaç almagy dilek edilip, doga golly. Türkmenistanyň müftisi Keramatly Gurhanyň süreleri okap, halkymyzyň agzybirligini berkitmek, taryhyň dowamynda bir karar bolan insanperwer ýörelgeleri ösürmek uğruna ýeligderli tagalla edýän arkadagy Haji serdarymyzyň döwlet tutumlarynyň rewaç almagyny dilek etdi we beýik bir bardan halkyň arkadagy zamany fiiline başa başlanan asyrly işleriň üstünlikleri beslenmegini,
büyük tutumlaryň başlaýjy Hacı Arkadağymyzyň hemde arkadagly Hacı serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny dile getdi. Soňra arkadagly Hacı serdarymyz Saudi Arabistany paçalygyna amala açan saparynyň çäklaryny mukaddes käbä ziyaret eden wagty çoňur hormatyň nişany hökümini özüne sowgat hökümine gowşurylan mukaddes teperrigi mesjitde goýup we teperrigiň nowat beýleki mesjitlerde goýulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Bu ýere ýygynanlaryň hemmesi Mar vilayatynyň Gurbanly Hacı mesjidine goýulan mukaddes teperrigi ýüzüne silip Hacı Arkadağymyzyň hemde arkadagly Hacı serdarymyzyň asyrly başlangyçlarynyň rawaçlanmagyny, ýurdumyzyň awadançylygyny we asyrlar aşyp gelýän nusgulyk ýörelgileriň, büyük tutumlaryň dowam bolmagyny büyük bir bardan dile getdiler. Soňra hormatly prezidentimiz Mary şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna gurulan 3000 orunlyk köpçülikliň dawral çäreler gurmagyny ýetlenen binanyň açyş tawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Ma'lum bolşýaly, Gahrman Arkadağymyz geçen ýylyň awgust aýynda Mar vilayatyna iş saparyna bolmagynyň çäklaryny Mar şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna 3000 orunlyk köpçülikliň çäreler geçirmägen ýetlenen binanyň düýbün tutmak dawrasyna gatnaşdy. Şol gün asyrly däwe eýerip hormatly Arkadağymyz täze deskanyň gurulşygyna ak pata beripdi. Munyň özi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan şanly wakanyň ähmiýetligini alamatlanyrdy. Ene bugün bolsa Hacı Arkadağymyzyň ak pata bermegi bilen gurulşygyna başlanan binanyň arkadagly Hacı serdarymynyň gatnaşmagyna açylyş tawrasynyň şaýady bolýas. Bereketden doğup Türkmen toprağı, nägim nöwmetlidir Türkmen saçağı. Toy gününe mihman garşy alın ýar, berentde ýanglanyp dutar gyjagy. Hoş geldiňiz arkadagy serdarymyz, toylar kutly bolsun gül diyarymyz. Arkadagly serdarymyz dawara gatnaşýanlaryň şowhunly el çarpışmalary bilen täze binanyň toy bagyny kesdi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde berilen toy sadakasyna gatnaşdy. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her güni uly üstünliklere şanly wakalara beslenýär. Biz Mar vilayatyna bolmak bilen zähmet söýür daýhanlarymyzyň armasyny ýetirdik. Şuň vilayatyň tagtawadyr etrawynyň gaýratly gallaçylary öz borçnamalaryny ilkinjileriň hataryna berja edip zähmet üstünligini gazandylar. Bu ýetilen bilen sepkit bilen edermen daýhanlary tüý sürekden gutlaýan.
Biz sizin bilen agdy birlikde Türkmenin Ak Oy binasynyň ýanyna köpçüliklerin davaraly çäreler geçirmäge niýetlenen şu binany açyp ulanmaga berdik. Täze binada ýakynna haç ziyaratymyzy berja etmegimiz bilen bagly toy sadakasyny berýär. Bilşiňiz ýaly ýakynna Mekke Medine'de bolup, ol ýerde haç ziyaratyny berja etdik. Mehrwan watanymyzyň mundan beýlekde güllap ösmegi, halkymyzyň hemişe awadan parahat durmuşda ýaşamak üçin ýaşy doga dilekler etdik. Hudaýyň öýüniň bereketiniň, päkizeliginiň ýurdumyza, milletimize nur bolup ýagmagy dilek edilip, doganlykdan nişan hökmünde bize teperrik berilip, munuň öňe mehrwan halkymyza, ýurdumyza goýulan çuňgur hormatdyr. Hormatly adamlar, şu gün Gahrman arkadaşymyz Gurbanguly Hajynyň adyny götürýän meçide barıp keramatly Käbeden verilen teperrigi şol ýerde goýduk. Ony halkymyza gowşurdyk. Nisip bolsa ol ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryna, meçitlere de hem goýular. İlleşlerimiz bu mukaddesliği yüzlerine silip doğa dile ederler. Hormatly adamlar, indi bolsa Türkmenistanyň müftüsi teberek çykyp bersin. Türkmenistanyň müftüsi teberek çykyp, ýurdumyzyň mundan meýlekde gülläp etmegini, Hacı arkadagymyzyň hemde arkadagylyk Hacı serdarymyzyň ýyl ýurt bäkfetli döwletli tutumlarynyň mundan meýlekde rawaj almagyny dilek etdi. Ey Allah'ım, döwletli tasawwuryň bereketini artyrmakda, kuwatly döwletiň midemelini hasa berkitmekde, halkymyň bagtyar şuguny we hemde geljekki eşretli gün üçin beýik tutumlar durmuşa geçirýän Türkmenistan döwletimiň prezidenti hormatly arkadaly Hacı serdarymyzyň hemde özüň durmuşda toplan baý tejribesini bütün halkymyza ýaşullyk, ketugdalyk edip duran hormatly Hacı arkadamyzyň janlary sag, başlardyk ömürler uzak bolup, özüň olar hemişe görünmez beladan beterden, howpdan, hatardan aman saklap, ýyl-ýurtda hitap beren işlerinde rowaj eyle. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň, täze eýýamyň galkynç döwrüniň, halkyň arkadaly zamanatynyň bu märek anyna gününde, kadimi, maru, şahu, jahan toprağında hormatly arkadaly Hacı serdarymyzyň mukaddes Mekke Medine şäherlerini eden has ziyaratlar münasibetli bu berilen sadakalardan okulan ayet dualarını hatırlayan sağlıklar başladık. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ilimiz, yurdumuz, vatanımız için şerin zalan pida eden şehitlerdir, gerçeklerin, erlerin, pirlerin, ulemaların, ehli Muhammed ümmetinin, her bir Türkmenin mukaddes oğazından umidar olanların hususan hormat Hacı arkadaşını kabul etsi. Ata vatan merdanı himne gupal oğlu, iyisiler yaşımız, Berdi Muhammed oğlu, Melkul ağımızın ruhlarına bahseledik. Koy olurun yatan erleri yattı, zâleri cennet, ruhları saat bolup, imanları temra olsun. Ey Allah'ım, bu okulan ayet kelamların hormatına, ey Allah'ım, şu edilen dua dilerin hormatına, ey Allah'ım, şu verilen sadakaların hormatına, hormatly arkadaly Hacı serdarymyzyň mukaddes Mekke Medine şäherlerini berzaýdan haç adatlaryny hemde ey Allah ol mukaddes topraklarda halkymyň az birligi, ýurdumyň atudalygy, döwletimiň hasa gülläp ösmegi, hormat Hacı arkadan hemişe belent başynyň aman bolmagy, hemde halkyň bildiren ol onany ödemek üçin eden dua dileklerini öz keremli derehine kabul eyle. Ey Allah'ım, hormatly arkadaly Hacı serdarymyzyň mübarek saadymdan bugun açylyp ulanmaga berilen köpçülüklerin dağda geçirilen bina kutlu mərək olsun. Ey Allah'ım, hormatly arkadaly Hacı serdarymyzyň bugünkü günde ýurdumyň Mary welaýatyny durmuş ykdysat taýdan östürmek hemde azyk bolsun üçün etmek boýunça edýän iş saparlarynda her birimiz üçin düşümli, hayırlı we bereketli eylep, koy hemişe ilimiz atuda ýurdum parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, tasaklarym ırtgaly hemde döwletli bolsun. Ey Allah'ım, Türkmen halkynyň bagtyny koy hemişe Hacı arkadamyzyň hemde arkadaly Hacı serdarymyzyň belent başlarda aman olsun. Rabbena gfir lana ve li walideyna ve li sairil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahya'i minhum mat inneke semi'un qaribun mujibun da'avat. Amin ya rabbel alamin. Soňra toý sadakatyna gatnaşçylaryna har şekilli dawral şäherä gatnaşçylara Türkmen halkynyň milli tagamlary ködürlenildi. Halkymyzyň agdy birligini,
jewisligini we hormaty prezidentimizin ýol başlygyna geçirilýän asylly işlere bolan ıgrarlygyny alamatlandyrýan bu görnüşler asylly ýürelgelerin häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede üsürlýänini görkezdi. Munyň özi bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne tutuş ýurdumyz we halkymyz üçin ähmetli çärelerin döwrewap derejede gurulmagyna himme taraplaryn esasy çemelişilýändiginiň aýdyň beýany urly. Toý sadakatynyň dowamyna bagşy sazanylan hoş owazly çykyşlaryň gurulmagy bu ýerde agzybirlikde geçirilýän çäreniň ähmetini artdyrdy. Soňra Türkmenistanyň müftisi Ayet Tewirokap arkadagy haçy serdarymyzyň haç bardyny berja etmeniň hormatyna berýän toý sadakatynyň kabul bolmagyny, ýurdumyzda amala aşyrýan asylly işleriň mundan meýlekde üstünlikleri besenmegini, hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna başa-başlanan tutumly desturlaryň arawaç bolmagyny dile getdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzyň bagtyar, awdan durmuşyny alamatlandyrýan bugünkü döwletli tutumlar, şanly wakalar bilen siziň emmäňiz ýene döwregedek kutlayan, berilen toý sadakasy, edilen dua dilegler, okulan ayet tüýürler, beýik bir waryň dergähinde kabul bolsun. Oy Türkmen topragyna hemişe parahatçylyk, agdybirlik we awadan durmuş höküm sürsün. Sag bolun, saglykda görüşelim hormatly adamlar. Soňra arkadagy haçy serdarymyz Mar şeherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna gurulan 3000 ornuk köpçülikliň dawraly çäreler guramagyny ýetlenilen binanyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli täze awtoroklaryň açarlaryny gowşurdy we hemmelere üstünlikleri ardy edip birden ugrady. Mar şeherindäki Gurbanly Haji Mescidiniň ýanynaky sadaka binasyna bugünkü geçirilen taryhy ähmetli wakalaryň hormatyna sadaka berildi. Onu okulan ayet tüwürlerde arkadagy haçy serdarymyzyň halkymyzyň awadan durmuşynyň berkitilmegine görüktirilen döwlet siýasatynyň we haçy arkadagymyzyň başlangyjy bilen bir karar bolan eşitli zamanamyzyň rawaçlygy dile gedildi. Şeýlekem şu gün ýurdumyzyň ähli mescidlerine bolşy ýaly Mar şeherindäki Gurbanly Haji Mescidinde agdybirlikde juma namazy kıldy. Onu halkymyzyň bagtyar durmuşynyň dowam bolmagy, ýurdumyzyň awadançylygynyň bir kararlygy, şeýlegem döwletli tutumlaryň rawaçlanmagy dile gedildi. Halkymyzyň agdybirligi we asylly ýörelgelere ıgrarlygyny görkezýän jemaat bolup okulan juma namazy tamamlanandan soň adamlar mescidde goýulan mukaddeslikleri ýüzüne serip, bir karar döwletimiziň bagtyar halkynyň awadan durmuşynyň üpçün edilmegi ugruna tagalla edýän arkadagy haçy serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Islandiýanyň prezidenti Guidni Johannessyny hemde ýurdun ähli halkyna milli bayram respublikanyň jary edilen güni münasibetli mähirli gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlanymy mümkinçilikden peýdalan prezident Guidni Johannessyny tüýsürekden berkişan saglyk we bagtyarlyk Islandiýanyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde güllläp ötüş arzuw etdi. Şuun, arkadaly serdarymyzyň Mary welatyna mübarek şag adamynyň düşen gününi, welatyň ýolutyn etrawyny Türkmen neft önümleri, baş müdürliginiň ýolutyn neft önümleri karhanasynyň täze binasynyň açylyş dabarasy bolup, ol hakyky bayramçylygy urly. Karhananyň açylyş dabarasy Mary welatyna bugünkü geçirilen şäherleriň üstüne ýetirip, ýokary ruhunetlige besenli. Bayramçylyk dabarasy welatyň medeniýet we sunugy saatlarynyň çykyşlaryny goşdy. O saat estrada aydymçylarynyň belen teňlerde ýerine ýetiren şerin aydymçylary, welaýatyň etraplarynyň gelen iň saýlama tam toporlaryň çykyşlary bugünkü dawranyň şahatlyk şowhuny artdyryp, hemmelere şahatlyk paýlady. Medeniýet sunugy usatlarynyň bayramçylyk çykyşlaryna bedew wadilen gün-günden ötüşleriň täze belentliklerine çykýan asawda erkany watanmaz, bagtyar durmuşymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasa ýokarlandyrmak ugruna alyp barýan işleri giňden wasp edildi. Dawarada çykyş eden hormatly ýaşullar, guruluşçylar bugünkü bayramçylyk atnaşýanlar hemde etrawyň bagtyar ilatyny täze binanyň açylmagy bilen mehirli gutlap, şeýle döwrewap karhanany gurduryp beren hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Hemde hormatly prezidentimiziň janynyň sag ömrüniň uzak, ýyl halk, döwlet bähwetli belen tutumly işleriniň hemişe rowaç bolmagyny arzuw etdiler.
Bu yerde binanın quruluşuna has sapatını dähme çeken quruluşçulara sowatlaryň goşulmagy bugünkü çäräniň iň bir dawaraly pursatlary boldy. Sonra etrabyň hormatly ýaşulary kärhananyň içine girip, oň dolanýar binasyna hünärmenler işçiler üçin döredilen iş şertleri bilen ýakyndan tanışdylar. Bu täze binany baş müdürlüğün ýolatan Nevt Önümleri kärhanasynyň buýurmasy esasyna Türkmen Nevt Önümleri baş müdürlüğiniň hojalyk hasaplaşygynaky awatlaýyş guruluşyk müdürlüğiniň Mary vilayet bölüminiň guruluşçylary ýokarky il derejesinde guruplanymagy berdiler. 8 hektar meýdan tutýan kärhanada uly gowrumly çelekleriň 31 sanysy gurnulyp, olar 14900 kub metr ýangyjy taklamaga niýetlenenler. Elbette munyň özi kärhananyň önümçiligini epesle giňeltmäge hemde awtoolog sürüjilerine, müşterileri edilýän hyzmaty döwre we kämilleşdirmäge ýardam berer. Bu ýerde gurulan kämil tehnologiýaly ýağ goýujy estakada ýalňyş daşaýjy awtoologlaryň bir wagda 8-sine ýalňyş goýmaga mümkinçilik berer. Ýalňyş hem çalgy ýağlary kärhana Marserkadawa demir ýolunyň Sultan Bent stansiýasyndan çekilen demir ýol şahasy arkaly getirilýär. Bu ýerde gurulan demir ýol ýalňyş goýujy estakadasy bir wagtda üssü ýalňyşly demir ýol çelekleriniň 10-syny kabul etmäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň ýağ ammaryna çalgy ýağlaryny kabul etmek, saklamak üçin hem ähli şertler bar. Kärhanada ýanyň howpsuzlyk gollugynyň enjamlaşdyrylan binasynyň ýanyna garşy uly gowrumly howlullaryň ikisiniň gurulmagy, ýüretileşdirilen ýanyň söndüriji awtoologlarla üçin edilmegi, bu ýerde ýanyň howpsuzlygy düzgünlerini dogry hemde dogry berja etmeklige ähli şertler döredür. Kärhananyň işgärleri şeýle kämil tehnologiýaly kärhanany gurduryp beren hormatly prezidentimize, arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini edýärler. Ýurdumyzyň gallaçy baba dehanlary hormatly arkadagly serdarymyzyň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artyrmak, azyk howpsuzlygyny üçin etmek, ekrançylygyň hasyllygyny hasam ýoklandyrmak boýunça öňde goýan wezipelerinden uralyp, şu ýyl bol buğday hasylyny ösdürip ýetirdiler. Şuň Mary vilayatynyň Tagtabadyr etrabynyň edermen gallaçylarynyň ýurdumyzda ilkinji bolup, döwleti galla tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamasyny ýerine ýetirenlikler barada hoş habar gelip gowşdy. Bu üstünlüğün hormatly prezident boldy. Arkadagly serdarymyzyň vilayaty amala aşyran toý sapar gününe gazanmagy taryhy pursatlary urildi. Arkadagly serdarymyzyň şu ýyl galla meýdanlaryna daýhan dähmeti bilen ýetişdirilen bereketli guşgursak ak buğday hasylyny gyýytka möhletde ýetkisiz ýygnap, döwlet garmanyna taşyrmak barada beren anyk görkezmelerini doly ýerine ýetirmegi, hasyl ýygmanyny häzirki gylgynyň günlerde özlerini asylly borç hem baş ýörelge dünýän Mary vilayatynyň edermen gallaçy daýhanlary meden şäherlerde hemde ýaýlalarda ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky dänetine çen ýetkisiz ýygnap, watan garmanyna taşyrmak boýunça işler taqiq hem sağlaşyk guradylar. Bugün hormatly prezidentimiň Mary vilayatyna mübarek şah adamynyň düşen gününe vilayatyň öňünde waji Tagtabadyr etrabynyň edermen gallaçylarynyň halkyň arkadagly zamanasy diýilip atlandyrylan 2020-nji ýylda 17300 tonnadan köprek buğday ýönürip, şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlikli berja edilnikleri baradaky hoş habar tutuş Mary vilayatynyň bagtyar raýatlaryna begençkem buýsunç duýgusyny döretdi. Hormatly prezidentimiň ekrançy daýhanlara ähli wagtlarda berýän kömekdir gollawlary esasyna Mary vilayatynyň Tagtabadyr etrabynyň edermen gallaçylarynyň bugünkü gazanan ýokary dähmet üstünligi, olaryň toprakdan bol hasyl alyp, ýurdumyzda adyk bolçulugynyň döredilmegine goşant goşmak uğruna çeken gaýratlyk hem tutan ýerli dähmetleriniň aýdyň meýwesleri. Bu etrapda hasyl ýygmanyna dünýäniň ösen döwletleriniň önüme önlüjilerine satyn alınan ýokary önlüjilikli klass hemde John Deere däne orji kombaynlar, köp ýyllyk iş tejribeleri bolan mehanizatorlaryň erketmeklerine giýje günlüğüň dowamyna bökdünçide işledildi. Ýetişdirilen bol bitkinli galla hasylynyň zaýasy ýygnylyp alynmagyna mövsümiň başyndan bäri hasal daşamakda işledilen ýük awtoologlarynyň sürüjileriniň, traktor tirkegleriniň, mehanizatorlarynyň hem sallanyk goşanlyklaryny aýtmak gerek. Gazanylan dähmet üstünligine Tagtabadyr etrabynyň marşak, penni, azatlyk, ýaşlyk daýhan berleşikleriniň ekrançylary sallanyk goşant goşdular. Bu daýhan berleşiklerine buğday kabul edýän nokatlaryň hem ýeterlik möçberleri bolup, orada ýygnalýan hasyly bökdünçit kabul etmek üçin ähli şertler döredilipdir. Etrabyň ustad gallaçylarynyň buğday öňlenmek baradaky şertnamalaryň tapşyrygy üstünlikli berja etmeklerine medeniýet sunugat işgärleriniň hem sallanyk goşanlyklaryny aýtmak diýsen ýakymly.
Olar galla oraq döwrü üçin düzülen iş meýnamasyna laýyklykda mewsimiň bütün dowamyna gysga wagtlayan günortaňky harakat etmesine gallasy daýhanlaryň, mehanizatorlaryň arasyna baryp, olara medeni hyzmaty gorap durdular. Medeniyet sunugat üsfatlary ýerine ýetirýän aýdynlary joşgyny tanşlary bilen zähmet adamlaryna şatlyk berip, olary hasa tutan ýerli işlemekleri oklanyrdylar. Bu ýöňde wazy etrapda galla hasyny ýygnamak işi ýokary depkinne dowam etdirilýär. Hasyly ýygnalan meýdanlarda buğday samanynyň mallara gyş üçin ähtiýaçlyk ot taýýarlamak işine giň germerli. Şol meýdanlary badawa sürüp taýýarlap, göýek bakça ekinlerini ekmekligem ýola goýdy. Vilayatyň ähli etraplaryna bolşy, ýaly bir etrapda da gallaçylar bilen döwlete tawsalan hasyl üçin nat hasaplaşyň ýola goýulmagy ekrançylaryň bereketli topramyda bolan ihlassyny hasamatdyrýar. Öçeken pek zähmetiniň miwesini öňürlen öňüm üçin alýan pul girdejesini ýüzlerine silýän gallaçylar soňra sewdany hotlarynyň gerekli haritlaryny satyn alyp, hormatly prezidentimiň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Harmanyňa da bereket. Mar vilayatynyň Tağtawady etranyň usfat gallaçylary. Häzirki günlerde türkmen turgunlary halkary ýaşlaryny üstünlükli çykyş edýärler. Gadalýan ýeňişleriň her biri türkmen sportynyň awraýyny belinde götürýär. Meksikanyň Leon şäherine agratletika boýunça ýetkinjekleriň arasynda geçirilýän dünýä çempionatyna iýleşlerimiz üstünlükli çykyş etdiler. Türkmenistanyň agratletika boýunça ýetkinjekler ýygyny topanyň turgany Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mektebiniň okuwçysy Saparly Muhaýew 89 kilogram agram derejesinde A toporda çykyş edip, selterlap götürmekde 133 kilogram götürüp 2-nji orny, eteklap götürmekde 167 kilogram götürüp 3-nji orny we umumlykda 2-nji orny hemde kümüş medala munasip boldy. Paýtagtymyzda geçirilen ýarışlar üstünliklere betlendi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna küçt boýunça paýtagtymyň birinjiligini almak uğruna geçirilen ýarış şekelleşikli pursatlary baý boldy. Her bir turganyň guýup başlanygyny görkezmäge mümkinçilik beren sport ýarşy geljeki üstünliklere tarap önemli ädimlerdir. Ol gazanaljak ýeňişleriň özündir. Hem de ýurdumyzda hem oň çäklerindäki ýaşlara öz boşla taýýarlykdyr. Hormatlanlarını olsa yurdumuz vilayatlarında bu paytahtımız Aşgabat'ta 17. iyunna saat 20'den 18. iyunna saat 20'de olacak habarda. Türkmenistan'ın hava maglumatı uluğunun beriyan habarı bilen tanışalım. Balkan vilayatynyň asken bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy, kenarky taraplaryň bolsa 25-30 gradus maýl bolar. Ahal vilayatynyň asken bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 23-28 gradus maýl, gündüzüne bolsa 34-39 gradus ysy bolar. Mar vilayatynyň asken bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 35-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatynyň asken bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşowr vilayatynyň ýetkäpdirýän bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda asken bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan teleskont 8-11 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 25-27 gradus maýl, gündüzüne 36-38 gradus ysy bolar. Yurdumuzda boýunça iyun aýynyň 18-nde magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanynyny arşylýar. Ediz vatandaşlar, Tomuz fasylyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp,
pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda giyinmegi, günüň ýetiş şöklesinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik, arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriman ýylyşlar. Bulary berja etseňiz, ýylyň istenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüni ata watanymy Türkmenistan ýahla wabatlarda tüşeretsenýär. Ýahla tüşerüňiz önüne bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun adamlar.